Ştayda bir näçe garagöz ýitler haýyşdy bolsa Ýusuf Ahmet desanny sen meniň ýarym garagözde kim bolsa ýonuň kyssasyny aýtyp beraň. Ýüzüp bilen Ahmet zindanda ýatyr. Garagöz diýen prezident Ahmet Şana aşyk bolup bundan bir okara gatyk bilen ýarty Gülçan ogrinçe getirip ýigitlerini aharlar durardy. Emma gatyk bilen Gülçe wagtynda, sagatynda, sekundynda gelse de atşaft awet bilen ýigitlerini laf geçdi. Bulan bolýan zindanda bir baba bardy. Baba oğlum gündüň kyn geçýände gel şulan bir günden bolsa Allah diýenden hoş geçireyli. Ey ýigitler, gelýän gatyk bilen Gülçe özünde gelýändir diýip pikir etme. Siz gelmäk hanım garagöz babaňyza getirýär diýip aýkan baba diýip Ahmet Şan bakar. Ýüzüp Şan aýdyjy muňun eden bolma. Ýedip bolsa ertir bardak görür diýip garagözüň gelmeli wagt ýüzüp bir burşa Ahmet bir burşa. Garagözde men kyal gatyk bilen Gülçan Ali ýolaşdy gelip gördüňden orta tarapynda babaň ýeke jöl ýokary derdi. Ay garagözüm, wagt geldiňmi keýgim giýjak alyňa bugün näme garagöz. Wagt babam, janlar babam, içime diýirler ýakdyr diýen. Ahmet Şan eýlediň Ahmet diýip ağlak gidip uranda bek Ahmet. Dur garagözüm gitme. Siz gitseniz bulundan näde geçer halymyz diýip bir 5 kelime söz diýdi. Bu sözden soň dağlar, daşlar, suwlar devdana gelip garagözüm diýen türkmen halk aýdyp dünýä inip külli türkmene ebedi ýadygar aldy. Dinleň lezzet alın. Şirin canım bozdun motor ol Eydin garagözüm tanımasy Aman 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 Alnıma canım ol Yen garagöz Bir zaman gittin hindi garagöz Garagözü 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 Sen bulundan edip geçer ahvalim beni Leylu leyli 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 Leylu leyli Anlamak canım o en garibim Bulgamak gitmek en değil garibim
Vaktin yetti bulunanın edip geçer ahvalim beni. Leylu leyli, leyli leyli, leylu leyli. Anlamak şanım o yengarımı, fırlamak gitmesin kıyınlarımı. Vakfaramak şanım o yengarımı.